Owganistanyň paýtagty Kabulda ýüzlerçe adam ýurdun adam hukuklary boýunça komissiýasynyň öz işini talaba laýyk alyp barmaýandygyny öňe sürüp şäheriň köçelerine çykdylar. Protestçiler komissiýanyň söz beren reformalaryny amala aşyrmagyny talap etdiler. Şeýle-de demonstrantlar ýakynda ýurdun Maýdan Wardak welaýatynda 12 adamyň ölümine sebäp bolanlaryň adalaty çekilmegini soradylar. Qışın gelmegi bilen Pakistanyň teri taýpalary sebitindäki 200-den gowrak gyzy quwça ýyly eginleşik paýlanyp berildi. Haýyr Sahabat guramasy munyň üstü bilen gyzlaryň okuwlaryny dowam etdirmegini gazanmak ugrunda tagalla aýdýar. Yerli dini ýolbaşçylary bilimiň hem gyzlar hem de oglanlar üçin zerurdygyny maslahat etmek üçin ýygnandylar. Taliban söwüşçileri islam boýunça gyzlaryň bilim almaly däldigini öňe sürüp, sebitde gyzlar üçin niýetlenen ýüzlerçe mekdebi ýumurdy. Ermenistanyň paýtagty Yerewanda polisiýa protestçileriň azatlyk meýdanynda ýene-de çadyrlary dikmeginiň öňüne aljak bolanda çaknyşyk ýüze çykdy. Özlerini täze Ermenistan diýip atlandyrýan demonstrantlaryň topary ýakynda konstitusiýa üýtgeşmeleri girmek boýunça geçirilen referendumuň netijelerine nägileligini bildirip eýýam 9 gün bäri protest geçirýärler. Protestçiler täze düzedişleriň netijesinde prezident Ser Sarkisyanyň prezidentlik möhleti 2018-nji ýylda tamamlanandan hem soň onuň häkimetde galmagyna mümkinçiligini döreýändigini aýdýarlar. Siz Azatlyk radiosynyň şuňky täzelikleri bilen tanış bolduňyz.